On birlenji jelese imana kuwwat berýän gürrüňlerden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain Pygamberimiz bize wade beripdir. Näme wadesi? Hem dünýäň wadesi, hem ahyretiň wadesi. Dünýäňiz abat boljak, ahyretiňiz abat boljak diýipdir. Nä suratynda? Şerigata görä bolsak. Ile görä bolmasak, dine görä bolsak. Halka görä bolmasak, Halyka görä bolsak. Şu Allah Tagala bilen Pygamberimiziň beren wädesidir. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Bu dünýäň wädesi. Ve lenezziýennehum ecrehum bi ahseni ma kanu ya'melun. O dünýäň wädesi. Kime wada? Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min. Her bir erkek zenany ki, Allah Tagalanyň kelamy Kuranda. Her bir erkek zenany ki, eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa diýip aýtdyk. We huwe mu'min içi jan bilen Hudaý bilen pygambere görä bolsa. Näme çekýär Allah? Felenuhyiyennehu haýaten taýýibe. Şu dünýede hetbin-hetbin bir arassa ýaşaýyş berjek diýip. Kynçylyklarda hoş boljak şo. Kemçiliklerde hoş boljak şo. Garyplykda hoş boljak şo. Merizlikde hoş boljak şo. Giň boljak ýürek. Welenezziýennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ýa'melun. O dünýede-de behterem behter padaşlar ähmiýetini berjek diýipdir. Onsoň şu taýdan hem dünýäň hem ahyretiň hoşlugy näme? Allatagala dinine goýupdyr. Emma dine görä bolmasak, yslama görä bolmasak, Bu dünýä şaýat bir şagalaň şugalaň bolsa bolar. Emma o dünýede lawurdap duran ot bar. Allah Tagala mähriban, bişek mähriban. Allah Tagalaň rahmaty kän, bişek rahmaty kän. Emma inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Allaň rahmaty ýagşy ýagşylyk etýän adamlara ýakyn diýýär. Her bir adama däl. Bir adam şu dünýeden imansyz gitse, Imansyz gitse, barjak jaýyndan Hudaý Tagala habar beripdir. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler, zenanalar, iman getiripdirsiňiz kyýamata, öwläp direlmeklige diýýär. Näme ediň? Ku enfusekum we ehlikum nara, özüňizi, oglan-uşagyňyzy otdan saklaň. Näparyň ody o dünýäň ody. Ýöne oda girmeklikmi? Oda girmeklik bar. Ýaman-ýaman perişdeler bar. Sakçylary bar. Aleýhä melaiketun. Perişdeler bar şolar sakçy diýip. Näparyň perişdeler gilazun diýip durlar. Gaty gaharjaň diýerler. Tundhu. Rehim-şefagat ýok. Şidad ony, bitir diýip gaty tutýarlar diýip. Bitir bir gaharjaň. Melaiketun gilazun şidad la ýa'sunallaha ma amarahum. Asyl rehm etmeýärler diýýär-de. Hudaý Tagalaň buýranyny etýärler diýýär. We ýef'aluna ma ýu'merun. Näme diýilse şony etýär diýýär Hudaý Tagala. Onuň üçin perişdeler sakçy şol lawurdap duran oda girmeli diýýär. Şu otdan Pygamberimiz habar beripdir. Hadysda gelýär. Pygamber Hudaý aýdypdyr, Ibn Hibban rowaýat etdi, Ebu Musa Eşari radiyallahu anhu Pygamber Hudaý rowaýat etdi, Pygamber Hudaý aýtdy diýýär, bir daş eger jähennemäň içine oklansa, şu şygadar çüňňür daşyny hesap et-de, bir däne memmäň üstünden oklasaň, 20 metr gönden zypbyllap gaýtýar. Bir daşy diýipdir Pygamberimiz, eger içine oklansa jähennemiň, etegine barýança 70 ýyl wagt alýar diýýär. Hesap et, nagadar çuňňur bolmaly şeý. Lillezine keferu we lillezine keferu bi rabbihim sure Mulkda gelýän sure Tebarekde. Nagat gowy bolardy biz Kuran okaýamyzda düşüneýli bilýäň. Welillezine keferu bi rabbihim öz Rablaryna Allaha kafir bolanlara olar bolanlara şu dünýeden imansyz giden imansyz giden adamlara olar näme bar azabu jähennem jähennemiň azaby bar we bi'sel masir nagat teleket Iza ulku fiha semi'u her wagt ki şu jähennem ile guruh guruh oklanýar ýa-da semi'u leha şehiqa bir iýmenç sesi bar diýýär jähennemiň. Şakyrdyklap, lakyrdyklap bar-a. Bir ýöwre iýme ses bar diýýär şoň içinde. Ve hiýe tefur, lap lakyrdyklap gaýnap duran ot diýýär. Tekadu temeyyezu minel gaýz, ýakyn ýarylsyn diýýär gaharyndan. Jähennem bir diri mahluk, düşümi bar, pähmi bar, gaharyna ýaryljak bolýar. Tekadu temeyyezu minel gaýz, kullama ulkiýe fiha fewjun se'elehum, wagtyky bir jemaat oklanýar içine, ondan, ýüzden, se'elehum hazenatuha, häki jähennemiň sakçylary bar diýdik-de, etekde güpbülläp şo jähenneme düşenler şo, soraýarlar, Elem ýe'tikum nezir, aýdan diýen bolmadymy, näme jähenneme bolduňyz? Galu bela, jähennemiler aýtjaklar, hawa, aýdan diýen boldy. Galu bela, kad ja'ana nezir, bize aýdan diýen boldy, Muhabbet bize aýdan diýen boldy. Fekezzebna, biz inkar etdik diýýär. Haý, o dünýä gidip gelen barmy diýipdirler-de. We kulna ma nezzelallahu min şeý, şerigat diýip hiç zat inderenok Hudaý Tagala. Allah Tagala näme diýýär? In entum illa fi zalalin kebir. Ýa perişeleriň makulasy, siz ullakan gümrahydemişsiňiz diýýär. Otam şonda jähennemini şol lawurdap duran oduň içinde şo geçenleri ýadyna düşýär şonuň. Nagat ahunlar diýdi-le, mollalar diýdi-le, nagadar aýdyldy. Şola ýadyna düşýär. Wa galu aýtýarlar şonda, Lew kunna nesma'u eger aýdylan kebe gulak asan bolsak, ew naqilu ýa aklymyzy işleden bolsak, ma kunna fi ashabis sa'ir. Jähennemi bolmarsyk diýip aýtýarlar. Efsus ýa, lew kunna nesma'u. Aýdylan kemine gulak asan bolsak-da. Ew naqilu, aklyňy işlet-de sen. Akyl halynda kem haýatda her ýylda çaýyr direlip dur, ýandak direlip dur, her ýylda tut bag ölüp dur, direlip dur, injir bag ölüp dur, direlip dur. Kuranda ýerli, ýerli Allah Taala, we kezalike tuhrajun, siz-de şu form görden çykarylarsyňyz diýip. Siz-de şu form direldiler, direljek diýip durýar. Şo taýdan şo taňka ýaýradyň. Şo lawurdap duran ot, Hudaý Tagala Kuranda şondan gorkuzypdyr diýýär. Sahih Muslimde gelýär. Ebu Hureyre radiyallahu anh rawi, Nebi aleyhisselam ýanynda otyrdyk diýýär. Birden-de bir güpbülliň sesi geldi diýýär. Iýmens ses. Pygamberimiz sorady diýýär. Bilýäňmi ses nämäki? Onda ýok ýa Resul bilemzok. Onda şu bir daşyň sesi Allah Tagala şu jähennemiň içine oklady. Şu wagt şoň etegine ýetdi diýýärler. Bir iýmenç bir ullakan bir daş güpbüläp içinde nagadar ýüregiň sarsýar heý. Entejik bar ýyldyrym çakanda nagadar ýüregiň sarsýar. Bir ullakan daş Alla jelle jelaluhu özüne urýar, jähennem içine oklapdyr. Şu etege düşende sahabalara Alla tagala şonuň sesini eşitdiripdir diýýär. Şijile bir güýçli ses şo ýa. Sunan Tirmizide gelýär, Pygamber Hudaý aýdypdyr, jähennemiň dört tarapynda diwar bar diýipdir-de. Diwar, külli diwar, näçe gapysy bar? Ýedi gapysy bar diýýär. Onsoň şu diwarlaň ini, ulakanlygy näzire? Ini-ha, boýy däl. Ini 40 ýyllyk ýol diýipdir. Bizde deh sant, 20 sant, 30 sant, ýarym metr gadym türkmeniň gyzyl alan kerpiji däl-a. Ýarym metr, nagt ulakan galyň diwary. Ýok, şu ininiň özi bar, ini. Etegäni 70 ýyl ýol boldy. Ininiň özi 40 ýyllyk ýol diýipdir diýip, Allah bilýär jelle jelaluhu, o nagadar ulakan diwar bolmaly. Şu gadar galyň diýer diýýär. Bir adam jähennemiň çetinden o çetine çykjak bolsa, şol ýere 40 ýol ýol ýyl ýol alýar diýip Hudaý hakka. Otam şu taýdan Allah Taala Kuranda şony aýtýar, "Wa inne jahannama lamaw'iduhum ecmaîn." Imansyz giden adamlaň barjak jaýy, wa'degähi nire? Jähennem. Leha seb'atu ebwab, ýedi gapysy bar diýýär. Likulli babin minhum juz'un maksum. Ýedi gapy nämeden çüri? Her gapyda aýratyn-aýratyn azap bar diýýär. Her kimiň amalyna görä, her kimiň etigadyna görä, her kimiň bolup ýörşüne görä Allah Taala azap berýär diýýär Hudaý Taala. Pygamber Hudaý Taala hadysy bar. Mişkat şerifde gelipdir. Jähennemiň ýedi gapysy bar. Şoň biri kimiňki diýipdir, meň ummatyma gylyç şekelleňki diýipdir. Ummatyň fark etmeýär. Şo jawan oglanlar bar ýanyna pyçak alyp gezip ýörler bilýäňmi? Pyçak adamy gorkak etýär-de. Pyçak adamyň ýanynda bolsa düze gitseň, daga gitseň, onda alyp gitseň bilýäňmi? Pyçak oba arada alyp gezmekde adam gorkak etýär-de. Şoňa daýanýar-da. Onda şoň üstünde bar ahy musulmana pyçak çekýär. Pygamberimiz näme diýipdir? Jähennemiň ýedi gapysy bar. Biri kimiňki şi meň ummatyma gylyç çekýän diýipdir-de. O-da gylyjyň dogany oglan Hudaý saklasyn. Pygamberimiziň hadysy gelýär. At-Tergib we Terhibde gelýär. Allah jelle jelaluhu jähennemi ýakdy diýýär. Müň ýyllap. Jähennemiň ody gyzardy diýýär. Ýamaşjadan ýene müň ýyl ýakdy-da diýýär. Jähennemiň ody diýýär agardy diýýär. Ýamaşjadan ýene müň ýyl ýakdy-da diýýär. Jähennemiň ody diýýär garaldy diýýär. Şo jähennemiň ody gap-gara, gap-garaňky ýer diýýär Hudaý saklasyn diýýär. Allah Tagala bolýar o taýda näme bar bilýäňmi? Men Hudaý mähriban diýip goýýan, Hudaý mähriban şularny aýdyp dur Kuranda. O pygamber hadysynda şony aýdan Allah Tagalaň azaby-da gaty güýçlüdir. Allah Tagalaň azabynyň güýçlüdigini şu dünýede bilseň bolýar ki. Bolýar, nagada sunami iberýärler, ýer titreýär, dargatýar göberaýýar dämi? Hudaý Tagalaň arkasy gazaby güýçlügi şondan-da belli. Allah sen towfyk bersin. Ki inşallah imanly gitmeklige. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.